Başlık, men aylykymdan narazymam. Näçe men aylykymy küterip bermeýsiz? Küterip beremen. Hazır bir oyun oynaýmys. Yutsaň, şu pulam seneki, aylykynam küterip beremen. Lekin sen hem 100.000 soň tikesen. Boldy ine. Ine 100.000 soň. Oyunny şerti, menden usullesen, sen hem şunu tekrarlaýsan. Ýaxşy, razymam. Küçük, Küçük, pişik, pişik, piştin çayağı var. töt. Ana gördün mü? Utturdun. Ýaxşy, durun. Az ýenem oýnaýmys. Ine ýenem bir 100.000 bar. Başynda. Küçük, Küçük, pişik, pişik, piştin çayağı var. pişikni çaýaka. Yine utturdun. Näçe? O yine utturdun işin yere geldi. Ha. Durun. Ine, ýaxşy, ýene ahyrgysy. Hazy baplyman indi. Ine, ýene 100.000 soň koydum. Başyndan başlaýmys. Tayar mısın? Hawa taýýarma. Yine şu naşıtlığından keyin utturdun. Hava tayarman emez. Tayar mısın der sen ama için yere geldi.